Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzda haýçädelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmeden başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanış edýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüni, dörüjülük işgärlerini täze eserlerde öğretmäge ruhlandyrmak, agdyr halkymyza medeniyet adyny ýokary hili we döwri bap hyzmat etmek, şerde medeniyet we synow işgärlerini hemde Magtymly Pragynyň şygyryet güni münasibetli ýurdumyzda geçirilmegi asyrly däwe urlen, medeniyet hepdeliklerini türkmen medeniyetiniň, synowatynyň, edebiýatynyň bayram görnüşini geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda 2023-nji ýylyň 22-nji 27-nji iýuny aralygyny Aşgabat şäherine medeniyet hepdeligini geçirmek bellenli. Resminama bilen medeniyet hepdeligini geçirmek boýunça guramaçylyk topar dördürli we onuň dözümi tasdiklandy. Medeniyet ministrligine, telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa ardaky döwlet komitetina, Türkmen döwlet neşriýat gullugyna, Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine we Aşgabat şäheriniň häkimligine medeniyet hepdeligini synowatyň çeper dörejiligiň görnüşleri boýunça medeniyet şäherleriň geçirilmegini we köpçüliklerin habar eşdirişçilerine giňden beýan edilmegini öpüşün etmek tawşyryldy. Häzir bolsa hormatly prezident bilen garaşdys. Hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ähli halkyna iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, hormatly medeniyet we synow işgärleri. Sizi halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ýurdumyzda şadlyk şowkuny bellenleýän medeniyet we synow işgärlerini hemde Magtymly Pragynyň şygyryet güni münasibetli tüýsürekden ugdaýan. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ýurdumyzyň syýasy, ykdysady, medeni durmuşyny taryhy özgörüşler we senýän tutumly işler alınıp barlýar. Döwletli diýarymyzda milli medeniyetimiz we synowatymyz ösüşün kämil belentliklerini göterilip, jemgyýetimizin agdyberligini we bütewligini berkitmäge, raýatlarymyzyň watançylyk ruhuny belende götermäge uly ýardym berýär. Milli medeniyetimiziň we synowatymyzyň hasam kämilleşmegi, döwür bap eserler bilen baýlaşmak üçin döwletimiz tarapyndan ähli şertler dördülýär. Mehriban watanymyzda giňden bellenleýän şaly feniler, milli bayramçylyklar, halkara şäherleri medeniyet ulgamynyň ul rowançlyklary we senýänligini öz gorşy suwd edýär. Ýurdumyzyň medeniyet idaralarynyň maddi enjamlaryň biniýadyny berkitmek, köpçüliklerin habar eşdirişçileriniň alyp barýan işlerini kämilleşdirmek, teleraziýa ýylymlary, gazet jurnallary, medeni aň bilim idaralaryna sany ulgamy ornaşdyrmak, kitapxanalarda, muzeýlarda, teatrlarda, medeniyet öýlerini we beýleki medeni merkezlerde işleýän medeniyet we synow işgärleriniň hünär derejesini ýokalandyrmak babatda giň möçberli işler alınıp barýar. Ýurdumyzyň welaýatlaryna urulan türkmeniň agoý binalary ajaýyp zamanamyzyň dörüjülük kuwwatyny artdyrmaga, ýaşlarymyzy milli watançylyk ruhuny terbiýelemäge uly ýardym berýär. Edid watanymyzda halkymyza döwri bap medeni hyzmatlar ködürlemek, watandaşlarymyz üçin medeni diýinjal şäherlerini guramak, meşhur synowat ustadlarynyň joşguly çykyşlaryny halka ýetirmek uğruna da ähli şertler dördülýär. Munyň öňe raýatlarymyzy ýurt bäkwidi işler ruhlandyrmakda möhüm ähmiýete ýa bolýar. Her ýylyň 27-nji iýunyny ýurdumyzyň medeni durmuşyna şanly waka, Türkmenistanyň medeniyet we synow işgärlerini hemde Magtymly Pragynyň şygyryet güni dawraly bellenýär. Bu goşa bayramyň bilelikde bellenmeginiň öz bolşy manty bardyr. Magtymly Pragynyň belent daglardan şaglap gaýdýan bol bulaklar ýaly arasy duýgulary, arşy belentlige götürilen beýik pikirlere baý edebi mirasy, çeper dörüjülük bilen meşgullanyň medeniyet we synow işgärleri, ýazyjy şahyrlar, jurnalistler, suratkeşler, heýkeltaraşlar, başga sazanlar, kompozitorlar, artistler üçin nusgalyk mekdebdir. Berqarar döwlet işläriniň halkyň parahat durmuşyny, döwletiň berqararlygyny ardy bulan akyllar şahyryň döwletlik, erkinlik hakynyňky ardy üstegleri gahrman arkadamyzyň ulus ilimize serpay beren döwletli döwranyny hasyl boldy. Günnogoryň beýik akyllar we danasy Magtymly Pragy özüniň şuň pähim paýgasy ýorulan goşgulary bilen insan kalbyny bak ornaldy. Dana Pragynyň insan perwerligi, halallygy, agdyberligi ünleýän eserleri ähli adamdan üçin bakatyna ýetip bolmajak gymmatlykdyr. Häzirki döwürde Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk şanly senesini giňden bellemäge döwletimiz tarapyndan uly taýýarlyk görülýär. Bu uly toý türkmen halkynyň akyllar şahyryna goýan belent hormat sarpasynyň, dünýä ýerindäki awray mertebesiniň näme derejede ullugynyň aýdyň suwutnamasyny gurlar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyny medeniyet we synow işgärlerini hemde Magtymly Pragynyň şygyryet güni hasam uly dawrlary besenýär.
Şu ýyl ýurdumyzda asyrly däbi urulan medeniyet kepdeliginiň mary welatyny üstünlükli geçirmegi ýakly watandaşlarymyz üçin aýratyn bu ýysançly waka uruly. Medeniyet kepdeliginiň çägine geçirilen medeni köpçülikden şäherler raýatlarymyzy mehriban watanymyzyň gülläp etmek uğruna belent maksatly beýik işler ruhlanyrdy. Hormatly adamlar, mehriban watandaşlar, berkarar döwletimizde durmuşyň ýakly uğurlaryny gazanlayan ul üstünlükleri medeniyet we synody işgärlerim münasip goşant goşýarlar. Bede wady bilen beýik ösüşleri tarap okkunly öňe barýan ajaýyp zamanamyzyň belent ruhuny çeper wasp etmek, raýatlarymyzy täze zähmet üstünlüklerini ruhlandyrmak uğruna ýurdumyzyň medeniyet we synody işgärleri iň erimli işler alyp barýarlar. Biz geljekde de ýurdumyzyň medeniyet ulgamyny kämilleşdirmek, dörejçilik işgärlerini höwetlendirmek, maddi taýdan gollamak we olar üçin amatly iş şertlerini döretmek uğruna ähli zerur işler alyp barar. Hormatly adamlar, gadarly medeniyet we synody işgärleri. Sizi medeniyet we synody işgärlerini kemde magtumuly pragynyň şygyryet güni münasibetli ýene de bir gerek tüýsürekden noktaýan. Size berk jan saglyk, maşgala ojaklaryňyzda abadançylyk, dörejçilikli işleriňizde ul üstünlükler we kalbyňyzyň hemişe joşguly bolmagyny ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyny medeniyet we synody işgärlerini kemde magtumuly pragynyň şygyryet güni münasibetli köp sany gutly hatlar we telegrammalar gelip goşýan. Gutly hatlaryny Türkmenistana dünýä medeniyetiniň möhüm böle bolan taryhy medeni ýadygärlikler gorap saklamak kemde öwrenmek, türkmen halkynyň baý ruhy we maddi mirasyny däpdi surlaryny wagt etmek boýunça ýegirdil işler alınıp barlýanyny kemde bu uğurda awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyň ösdürmegine möhüm üns berilýänini talýar. Gutlylar iýerenler döwlet başçylygymyzy şanly bayramçylyk bilen mehirli gutlaýarlar. Hemde hormatly prezidentimiz berkjan saglyk we uzak ömür bagyt garaşdy. Bir tarap watanymyzyň awadançylygynyň bekbidini alyp barýan işlerini ul üstünlükler ardy edýärler. Hormatly prezidentimiz we medeniyet syngot işgärleriniň kemde magtumuly pragynyň şygyryet güni münasibetli Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmet we mehirli gutladylar. Döwlet başlarymyza tüýsürekden gutdawlaryny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Abdurrahmanow, Attaýew, Mehmedow, Meredow, Muhammedow, Pürçekow, Toýliýew, Ýalmuradow şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentligining baş direktory Şakyýew iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arzuwlaryny ýoladylar. Döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Akyl welatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşowut welatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welatynyň häkimi Amanyeliýew, Mar welatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow tutuldylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň har we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary tüýsürekden gutladylar. Döwlet başlarymyzy Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlawlary we salat alşlar geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik Partiyanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiyanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärde şartlaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Venanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky Howanarlyga mätä çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gazinasynyň ýerine ýetirjis direktory, Parahatçylyk gazinasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutly hatlaryny ýerdiler. Garaşdyz. Baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadagly Serdarymyzyň parasat ýolbaşçylygyny alınıp barlayan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýollar bilen üstünlükler owanaşýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 20-nji iýunda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Hitaýyň Milli Neft-gaz Korporasiýasynyň CNPC müdiriýetiniň awaty prezidenti Ho Sijun kabul etdi. CNPC-niň ýolbaşçy döwlet başlarymyza wagt tapyp kabul edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, Hitaýly hyzmatdaşlaryň Türkmenistan bilen uzak möhletliğin esasy özwara bekfitli hyzmatdaşlyk putulandyrmagy gazaklanma bildirýänliklerini tasdiklady. Hitaý Halk Respublikasynyň işe uğur toporlary geljek uly türkmen badaryny orunlaryny putulandyrmaga çalışýarlar. Hemde ýurdumyzda amal aşyr
başlayan giňerimli özgörtmeler maksatnamalaryny we ýeri düzümleýän taslamalara işiň atnaşmaga taýýardyklaryny beýan edýärler. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow açyk kapylar siýasatyny ýigideri durmuşa geçirýän bir tarap Türkmenistanyň Hytaý bilen strategiýaty täýe bolan dostluk gatnaşyklaryny ösdürmegine uly ähmiýet berýänini atab. Den hukukluk, özara düşünüşmek hemde anaşmak ýolgalaryny we taraplaryň hoş meýli erkini esaslanýan netijeli döwlet gatnaşyklarynyň käderki döwürde täze many-mazmuny bilen üstüniň ýetirilýändigini belledi. Dowuşyň dowamyna hormat prezidentimiz hemde Hytaý Halk Respublikasynyň iri korporasiýasynyň ýolbaşçy bar bolan uly mümkinçiliklerini nazara almak bilen iki taraplyň hyzmatdaşlygynyň geljegi barada pikir açdylar. Şunu Neftgaz ulgamyndaky Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygynyň netijeli döwlet gatnaşyklarynyň ajaýyp nusgasyny ataldy. Häzirki wagtda Türkmen mawy ýalňyjynyň Hytaýa iýerilmegi üçin edýän gaz geçirsini gurmak boýunça amal aşyrýan bilelikdäki taslama beýik hyzmatdaşlygyň meýwesidir. 24-nji iýunny hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meseleleri aral maslahatlaşyldy. Hemde birnäçe resmi namalaryň tasdimlaryny araldy. Mejlisde gatnaşyjylar alınıp barylýan işler barada hasabat berdiler. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow häzirki zaman şertlerini ykdysadyety dogry we sowatly dolandyrmagyň ören möhümdigini, şunyň bilen maglykda onuň gurallarynyň biriniň budjet ulgam bolup durýanyny belledi. Şu işlerde möhüm maliýe resminamasy bolan ýurdumyzyň döwlet budjetiniň kemale getirilmegine möhüm orun berilýär. Pul akymlaryny dolandyrmagyň güýçli, durnukly ulgamy döwletiň ygtybarly bolmagyna, watanymyzyň gülläp ösmegine hemde raýatlaryň hal ýagdaýynyň ýokurlanmagyna ýardym edýär. Döwlet başdanymyz noktada hemde bu orada işler dowam etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow ýurdumyzda telekeçilerimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän ýeri düzümleýän tasdimlary maliýeleşdirmäge halkara guramalarynyň maýy goýumlaryny çekme arkaly olar bilen işçiň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň milli durmuş ykdysady strategiýasynyň esasy urlarynyň berdigini belledi. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow neftin gadrbalynýan meçhullerini ýokurlandyrmak üçin podogy öňde barjy tejribäni giňden çekmegiň wajypdygyny belledi. Döwlet başdanymyz hödürlenen karary gol çekdi. Hemde bir resminamanyň talabalaryk ýerine ýetirmeginiň üpçün edilmegini tapşyrdy. Hormat prezidentimiz ulgamda öňde durýan wezipeleriň çözülmegini oýlanşykly hemde toplumlaryň şemleşmegiň berurdygyny öňe çekdi. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow gally uragynyň öz wagtyna tamamlanmagynyň hemde hasylyň ýetkisiz ýygnalmagynyň üpçün edilmegini berk gödөгçülükde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başdanymyz täze ýylyň hasylynyň düýbüni tutmagy, şu günlerden taýýarlyk görmegiň, boğday oragyndan boşan meýdanlara aralyk ekinleri ekmegiň berurdygyny çekip, gowaça ýyda getmek boýunça alınıp barylýan işleriň depkini güýçlendirmegiň möhümdigini belledi. Şeýle hormat prezidentimiz ýurdumyzyň owa hojalygyny, ýerleriň hasyrlygyny ýokurlandyrmaga mümkinçilik berjek. Hemde owasyna toplumynyň ägirdil kuwatyny amal aşyrmaga ýardym berjek. Suw taşyýytlaýjy tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmagynyň wajypdygyny atady we bu wagtda değişik görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň elektroenergetika ulgamyny döwürbaşdyrmakda we kuwatyny artdyrmakda eýleýän uly ähmiýetini nazara almak bilen bu orada alınıp barylýan işleriň möhümdigini belledi. Döwlet başdanymyz ýaşyl energetikanyň mümkinçiliklerini peýdalanmak boýunça täze taslamaryň aýratyn zerurdygy barda edip, daşky urşawy ziýan ýetirmeýän energetikanyň ykdysady taýdan bähwetli deskalaryň gurulmagy babatda bellinen meýilnamalaryň, şol sany ekologiýa awadançylygyny we ýurdumyzyň sebitleriniň durmuş ykdysady taýdan okguny ötüşini üpçün etmek boýunça meýilnamalaryň üstünlükli ýerine ýetirmegini günden güni ýardym etjekdigini atady. Hemde degişli tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow döwlet strategiýasynyň üstünlükli durmuşa geçirmegi netijesinde häzirki wagtda Türkmenistanyň ykdysady ötüşiň milli nusgasy kemale getirildi. Munyň özi türkmen halkynyň awadan durmuşyny üpçün etmäge hemde diýarymyzda dünýäniň ykdysady taýdan ösen we syýasy taýdan durnukly döwletleriň hataryny münasip orny ýelemäge mümkinçilik berýär. Arkadaly serdarymyz Expo 2025 dünýä derejeli halkara fergisine atnaşmagyň möhümdigi barda edip, şeýlegiň gerimli gözden geçirilişiň watanymyzyň gadananlaryny, onuň eksport kuwatyny açyp görkezmek, tejribe alşmak, öýdar bekbetli hyzmatdaşlyk meselelerini oňuň çözmek üçin giň mümkinçilikler açýanyny belledi. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow halkymyzyň ägirdili dörejili kuwatyny görkezmäge, ulgamyň işgärlerini kunär ussatlygyny ýokurlandyrmagy,
täzedekinleri ýüze çykarmaga ýardym bermäge gönüktirilen iýul aýynda meýilleşdirilen çäýleriň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmeň wajypdygyny beledi. Döwlet başlarymyz ekli beýlek ulgamlar bilen birlikde häzirki türkmen medeniýetiniň we synawatyny kämilleşdirmeň, bahalaşdyrmaň esasy wezipeleriň biri bolup durýanyny aýtdy. Hemde ködürlenen resminama gol çekdi we dörejülük işgärlerine, Mehriban watanymyzyň gülläp etmeginiň bekbidini alyp barýan işlerine täze däkmet üstünlüklerini ardy etdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Tomus döwrüni mektep okuwçylarynyň din jalşyny mundan beýlegem guramaçylykly geçirmäge ören jogapkärlik çemeleşmeň möhümdigini aýdyp, bilim ministrligi hemde saglyk goraýyş we derman finansy ministrligi tarapyndan çağalaryň oňat gyzykly din jalmaklaryna we arasaçylyk öňüne şäherleriň talaplaryna laýyklykda arasaçylyk we howpsuzlyk kadrlarynyň berjä edilişine berk gözegçiliginiň öpçün edilmegini taşyrdy. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow goňşy döwletler bilen däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň ösürilmeginiň watanymyzyň daşary syýasatynyň esasy urlarynyň berdigini aýtdy. Bu syýasat hemişelik beýtaraplyk, parahatçylyk söýjülik hemde umum behbitlere laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlyk gölgeleri esasyna ýol goýulýar. Döwlet başlarymyz 6-njy Hadar sammitiniň möhümdigini öňçekdi. Hemde Türkmenistanyň Hadar deňizi boýunça eler tutulýan meseleleri çözmäge sallamly goşunt goşýanyny bellädi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň kenaraka ýurtlaryň arasynda sowda ykdysady gatnaşyklaryň diversifikasiýa ýoly bilen ösdürilmegi, Hadar deňizi sebitiniň ägirdili serişde ulug ara gatnaşyk energetik we senat kuwatynyň netijeli durmuşy geçirmek urnu ezgiderle çykyş edýänligini bellädi. Şunuň bilen bir hatarda medeni insanperwer hyzmatdaşlygyna, ekologiýa we daşky urşawy goramak, gadymy Hadaryň bioköpdürlügini aýaly saklamak, tebegi balyklarynyň rejeli peýdalanmak ýaly möhüm ulgamlarda gatnaşyklara uly ähmiýet berilýär. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sanylaşdyrmaň türkmen ykdysadyýatyny mundan beýlegem ösdürmeň iler tutulýan uğur hökümine kesgitdenini aýtdy. Hormat prezidentimiz milli ykdysadyýatymyzy durnukly ösdürmekde ulug ulgamynyň ähmiýetini öňçekdi. Hemde ýurdumyzyň içinde bolşýaly halkara ulug gatnawlarynyň ösüşi babatda deňiz we derýa arkaly gatnawlaryň barha artýan ornuny aýtdy. Arkadaşlar Serdarymyz Läbik forji gemileriň gurulşygynyň tehnologik hemde innowasion düzüm bölekleri we beýleki enjamlar bilen giňişýän gyzyklanyp, hemde bäzeçi okuyupluk alamatlary boýunça ýurdumyzyň ykdysadyýatyny ýokary sepkitlere çykmagy mümkinçilik berýän öňde barjy dünýä tejribesiniň iň täze inženýerçilik işläp taýýarlamalaryň we know-howlaryň çekilmeligini aýratyn meledi. Şeýle mejlisde döwlet durmuşynyň beýleki bir näçe meselelerini aralyp, olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 25-nji ýyly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilyan Şulsy, Gurbanguly Berdimuhamedow döwlet başlarymyzyň tawşyry boýunça ahal welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. Gahryman arkadamyz bu ýerde alınıp barlayan guruluşyk işleri taýýarlanan taslamalar bilen tanışdy. Hemde guruluşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek bilen magly meseleleri bagşlanan iş maslahatyny geçirdi. Häzirki döwürde durly urlarda giň we çöl özgörtmeleriň durmuşy geçirmegine möhüm ähmiýet berilýär. Welt ykdysadyýatymyzyň kuwatlanmagy bilen bir hatarda ýurdumyzyň şäkerleriniň we owalarynyň keşfiniň hasam gözelleşmegini üçin edýär. Şunu adamlaryň amatly ýaşaýyşynyň we ýokary derejeli din jalşynyň ýoly goýulmagy möhüm şert hökümine kesgitlendi. Munyň öňünde hormatly prezidentimiň döwlet adam düşünürdiýen şygary baş ýol gödürýän durmuş ugurly syýasatynyň üstünlükli amala aşyrylýanynyň aýdyň beýanlary. Häzir günlerde işleri ýokary depkine alınıp barlayan bu guruluşyk hormatly prezidentimiň durmuş ykdysady syýasatyny üstünlükli durmuşy geçirmeň ýolunaky möhüm ädimdir. Onuň esasy uğruy halkymyzyň amatly ýaşaýyş üçin aňyr we şertleriň döredilme bolup durýar. Şäher guruluş tatlamalarynı durmuşy geçirmek, sebitleri toplumlaryň ýagdaýda synagatlaşdyrmak, milli ykdysadyýatymyzy we husus pudogy köp orly esas ösdürmek boýunça wezipeleriň oňun şergüdüne gönükdirilendir. Munyň öňünde Mehriban watanymyzyň gülläp etmegine, halkymyzyň awadançylyk derejesiniň ýokurlanmagyna ýardam berýär. Giň we çöl tatlamalar amala aşyrmak, puhta ykdysady binýady we ören uly ösüş urlary bolan ýurda başarýanlygy aýratyn bellerlikler. Türkmenistanlaryň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak, ýaşaýyş durmuş üçinçilik ulgamlaryny ezgiderli kämilleşdirmek meselleri hemişe aýratyn üns merkezinde saklanýar. Häzirki günlerde ýokary depkine alınıp barlayan guruluşyk işleriniň ählisi döwletimizi ösdürmek boýunça biziň dörejülikli strategiýamyzyň hakyky miweleridir. Hepden möhüm wakalary, arkadaşly serdarymyzyň ýurt bekfet özgörtmeleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýäniňi näşgär etdi. Mary welaýatyny içilýän giň we çölli medeniýet bayramçylygy sazlaşykly dowam edýär. Medeniýet ýepdeliginiň nowatda günem galakly we täsirli çäýleri baý boldy. Ýer bilen Mary welaýatynyň kitapxanasyna ýaş jurnalist we döwür atlama saat geçirli.
Onna Türkmenistan'ın döwlet ösüşine ýurdumynyň döwürliginiň nişirleriniň derejesini ýokarlandyrmakda sany tehnologiýalar arkaly milli jurnalistikany kämilleşdirmek üçin öňdäwaji tejribeleri işçiň ulanmakda jurnalistleriň eýilýän orny we olaryň dünýä maglumat giňişligine özara gatnaşyklar üçin döredilýän äger türlü mümkinçilikleriň ugurlary aral maslahatlaşyldy. Çykyş edenleriň belleşleri ýaly häzirki döwürde watanymyzyň köpçülikleriniň habar berişleri işleriniň öňünde oň işini kämilleşdirmek, diýanymyzyň şuňky ýeten derejesini wagt etmek, döwlet başçylygymyzyň daşary syýasy başlangyçlarynyň hemde ýurdumyzda ýaýwanlanyrlan demokratik özgertmeleriň ähmiýetini düşündirmek boýunça anyk wezipeler durýar. Şunun bilen baglykda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklaryň ösdürmegine möhüm üns berýär. Munyň özi ýurdumynyň durnukly ykdysady ösüşine daşary ýurtlar bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy giňeltmekde hemde dünýä halklarynyň arasyna gatnaşyklaryň ýygyjamlaşmagyna möhüm ähmiýet eýeder. Soňra dörejilik bayramçylygy Marşegarynyň çağılar çeperçilik mektebine dowam etdi. Onda gadymy mer we syýahat atly bäsleşiň jemlendi. Tarihten ma'lum bolşy gadymy mer we medeniýetiň hemde sunwatyň ojagy, hakyky zekinleriň hemde öz işine uslatlaryň mekan hukmuna qrar edildi. Bugun Marşegary umumy adamzat medeniýetiniň ösüşine ägir türlü goşan gadymy mer we taryhy mirasyny münasip dowam edýär. Çağlaryň arasyna bu bäsleşip ötüp gelýän ýaş nesilleriň arasynda hazykinlerini ýüze çykarmak hemde höwüslendirmäge amaly haşam sunwatyny halkymyzyň çeper senetkarçylygyny wagt etmek maksady bilen guruldy. Onda eserleriň öz borçlulygy, medeni ähmiýeti hemde ýerine ýeterjilik uswatly göz öňüne tutuldy. Bäsleşe gatnaşanlaryň döredijiligiň köp ugurly hemde köp ugurşgyndy ugurlydygyna garamazdan olary mehriban watanymyza bolan söýgi türkmen halkynyň taryhyna ajaýyp tebigatymyza buýsanç birleşdirýär. Dörejilik bäsleşiniň ýeňjilerine Medeniýet Ministrligi hemde Magtymurad Näki ýaşlar guramasynyň merkezi geňiş tarapyndan diplomlar, hormat hatlary we sowgatlar goşurly. Günüň kinji ýarymyna giňeşli formatnyjlar Mali vilayatynyň Murga we Travanyň Medeniýet merkezine geçirilen usuliýet maslahatyna atnaşdylar. Bir ýerde goralan sergide halkymyzyň aýdymsaz sungatyna degişli edebiýatlar, milli saz guralar görkezildi. Sergidäki gymmatlyklarda halk sazynylarynyň, senetkarlaryň, ustalaryň hemde türkmen halk sazlaryny wagt edijileriň döredijiligi barada giňişleýän maglumat berilýär. Ustat başçylaryň ýaş ýerine ýetirjileriň çykyşlary, dutar ýasamagyň aýratynlyklary, halipa şägertlik ýolunyň döwre wap üstürilýäni görkezdi. Duş gatnaşýan medeniýet işgärleri, alymlar hemde bu gura degişli ýürütüleşdirilen mektepleriň muallimleri bu dawaranyň milli bagşyşlyk mektebiniň kämilligini, türkmen distanlaryny hemde halk aýdymlaryny ýerine ýetirjileriň sunwaty söýgüsini, watan söýjilik, hoşniýetlilik, insanperwerlik ýaly milli gymmatlyklaryň nesilleri, döwürleri ara baglanşdyryp biziň döwrümizde ýetirilenini naktadylar. Şeride maşgala aýdymsaz toparlanyň işini kämilleşdirmegi, üstürmegi geljegi, milli saz gurallaryny taýýarlanyş usullary baradaky gollanmalar ýasamagyň tejribe alşmak bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Çykyş edenler milli saz gurallaryny ýasamagyň taýýarlanyş aýratynlyklary barada edip, türkmen uswatlarynyň dutar ýasamak senedini dutar derejesine ýetirip, onda saz çalmagyň dünýä gymmatlyklarynyň hataryna münasip orny eýilýänini bellediler. Müňýyllyklaryň dowamyna dutar türkmen halkynyň durmuşynyň möhüm bölegine urulypdyr. Ol hemişe şöhratly pederlerimiziň hemraty bolupdyr. Adamlar dutara özleriniň ýürek duýgusyny, nurany arzuwlaryny siňdiripdirler. Bir ýerde goralan şähere maşgala aýdymsaz toparlanyň çykyşlaryny otgaşdy. Olarda watanym, türkmeniň, Pragyny gören daglar aýdymlarynyň ýanglanmagy, medeniýet bayramçylygynyň türkmen saz sungatynyň şöhratyny artdyrmaga, parahatçylyk dörejilikli ýolgalaryny üstürmäge önükdirilen görkezdi. Medeniýet tepdeleriň şäherlerine teatr ustaatlarynyň sahna eserleriniň görkezilmegi asylda däbi urly. Şolarda häzirki zaman teatr sungatynyň ýeten derejesi aýdym görnýär. Marwalatynyň Keminada Näki döwlet drama teatrnyň dörejilik işgärleri giň gerimli medeniýet bayramyna alahy aşkyn kıssasy atly sahna eserini sowgat etdiler. Ýurdumyzyň baş drama teatrına Magtymly atly sahna oýunynyň görkezilişiniň gurulmagy medeniýet tepdeleriň çäklerine ýaýwananylan dawarlaryň üstüne ýetirdi. Günnogaryň beýik akyllarynyň ömrüne, dörejiligine başlanan sahna eseri tomaşaçylarda ýatdan çykmajak täsir galardy. Magtymly Pragynyň ömrü we döredijiligi teatr işgärleriniň esas üns berýän uguruna öwrülmegi akyllar şahyryň dörejiligine bildirilýän hormatyň aýdym nyşany bolup durýar. Ustat rejissýorlaryň, kompozitorlaryň hemde köp taraply zekini bolan artistlaryň bilelikdäki tagallalaryndan dören sahna eseri durmuşy wakalar arkaly baýlaşdyrylypdyr.
Medeniyet we sunat işgärleriniň güni hemde magtymly Pragynyň şaharet güni münasibetli medeniyet tepdileriniň şäklerini görkezilýän sakyn oýuny ýurdumyň sunat saatlarynyň şany wakalary münasip derejede dawarlanýan ony görkezýär. Magtymly atly sahna eseriniň her bir pursatynyň onda beýan edilýän wakalaryň ananyrjy ýagdaýda düzelmegi eseriň many mazmunyny baýlaşdyrýar we oň ähmetini artdyrýar. Umuman milli teatr sunatynyň ösüşleriniň belentliklerine tarap önemli gadam urýan ony görkezýän täze sahna eserleri halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny dünýä derejesinde uly awraýa eýe bolan beýik şahsiýetleri münasip wasp etmekde äge tul işleri bitirýänlikleriň nowatdaky suwtnamasyna öwrüli. Halkymyzyň taryhyň dowamyny dörden we dünýä nysgalyk insan perör ýolgalaryny we hoş niýetli goňşuluk gatnaşyklaryny esaslanýan bir tarap watanymyzyň goňşy Owganystany host we Paktika welaýatlarynyň halkyna insan perör kömek hökmüni urudylan ýük Kabul şäherine bardy. Munyň öýde türkmen topragyny ösürip ýetişdirilen azyk önümleriniň dürli görnüşli dermanlyk we arasyçylyk serýeçilerinden we köp mukdardaky hojalyk hareketlerinden ibaretdir. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken resminamasyna laýyklykda goňşy ýurda urudylan insan perwerlik ýüki Owgan halkynyň durnukly ötüş ýoluna düşmegi. Bu ýerde parahat durmuşyň berqarar bolma ugruna edilýän taglary türkmen halkynyň öýe bolşy goşundy bolup durýar. Tebii hadise zirarly dören weýrançylygyny dikeldirýän günlerine berilýän gollawyň aýratyn ähmiýetligini, goňşy ýurda dogonly kömegini bermek bardak çözgüdün kabul edilmeginiň insan perwerligiň beýik işleriniň berqarar bolýanyny aňladýar. Şunun ýaly agar pursatda dogonlyk goluny uzatmak we insan perwer kömegini bermek hoş niýetli goňşuluk gatnaşyklaryny ösdürýän Türkmenistanyny asyrly däwe urly. Munyň özi halkymyzyň asyrlaryň dowamynyň döreden we nesilden nesile geçirip gelýän insan perwer ýolgalarynyň häzirki döwürde arkadaly serdarymyzyň ýol başçylygyny amala aşyrýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urly. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiň ýol başçylygyny hoş niýetli goňşuluk, oňyn beýtaraplyk we netijeli halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürýän garaşdyrdy beýtarap Türkmenistan dünýä ýurtlary, şol sany ýakyn goňşular bilen ysnyşykly hyzmatdaşlygyň ähli uğurlar boýunça işçiňleşdirilmegine möhüm ähmiýet berýär. Şunu insan perwer ýolgulary esaslanýan gatnaşyklaryň ösdürmegine möhüm ornuň degişdigini bellemeli. Türkmenistan'dan gelip gowşan insan perwer ýüki kabul eden Owgan halky, Owganystana parahatçylykly durmuşyň üçin edilmegi. Bu ýerde durnukly ötüşiň berqarar bolma uğruny zerur taglary diýen ýurdumda hemde Türkmenistan hökümetine we halkyna hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Kıyın günüňde dogonlyk goluny uzatýan we zerur kömek berýän ýurdun halkynyň hakyky dogonlyk halkdygyny aýratyn nykdap, Owgan tarapynyň wekilleri insan perwer kömek üçin hormatly prezidentimize we türkmen halkyna alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly Edi Türkmenistanyň prezidenti. Siz şu gün Owganystanyň halkynyň bir kynçylyk güni, şu gün bir Owganystanyň halkynyň üstüne bir kyn gün gelen güni yardımçylygyňyzy we kömekligiňizi ýetirip dursaňyz we hemde geçen döwürlerde de elmedama Owganystanyň halky bilen dogonlyk dostlugyňyzy beýik derejesinde saklap otyrsaňyz bizler üçin, biz Owganystanyň türkmenler üçin bizlere bir uly bir büýtünçdir. Nira barsak türkmen halky gowy halk, türkmen halky bir parahatçyl halk we parahatlyga uns berýän halk. Hiç bir azar türkmen hemsaýamyzyň göremde ýokdy, bizlere tüýsürekden hormat goýarlar, sile goýarlar. Bizler üçin uly bir büýtünç, uly bir bagtdyr buňa. Allah taala hormatly prezidentimizin işlerine üstünlük bersin, üstünlük arzu edýäs. Owganystanyň halky bilen Türkmenistan halkynyň arasynda hemişe elmedama dowamatly dostluk, dogonluk gidip otyr ýaşy derejesinde. Mysal üçin aýdyp otursak, Owganystan halkynyň her biriniň öýünde Türkmenistanyň togunyň ýagtysy, ýani şoň ýagtysyň aslında okap, ilim bilim öwrenip, ana şoň bilen ýaşap otyrlar. Mysal üçin gaz, başga kömeklerini, hemişe ýardamçylygyny, lukmançylyk barada kömeklerini we ýardamçylyklaryny ýetirip otyrlar. Allah taala hormatly prezidentimiziň işlerine üstünlük bersin, üstünlük arzu edýäs. Allah taala türkmen halkymyza hemişe abadanlyk, jansalyk we agdy bir ýaşap oturmak nesip etsin. Häzirki günlerde geçirilýän maslahatlar, duşuklar, durly çäýerler ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny ötüşlerini şekillendirýär. Olaryň bayramçylyk dawrlaryny otgoşmagy aýratyn ähmiýetler. Matmul adyna Türkmen Döwlet Üniversitetine medeniyet we sanat işgärlerini kemde Matmul Pragynyň şaharet güni münasibetli arkadaly serdarymyz bilen arkaly medeniyet synaty saz sarpalatly aýdym sally bayramçylyk dawrasy geçirildi. Üniversitetiň bagtyarlyk owalary medeni merkeziniň aýdym saat topary watan mukaddeslik barada aýdymlaryň bir näçetini ýerine ýetirdi.
Talipler tarapyndan beýiksiz yssadymyz akyllar şahyrymyz Mahtumly Pragynyň goşgularyna çepere koýuş boldy. Türkmen Owukyjylyk Institutynyň Zinan mugallimleriniň kimdi talip gyýylarynyň gatnaşmagyny geçirilen şäher bayramçylyk dawarlaryna utgoşdy. Medeniyet we synody işgärlerini kimdi Mahtumly Pragynyň şygyryet güni münasibetli Aşgabat şäher häkimliginiň guramagyny dürli medeni şäherler geçirildi. Berqarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwrüne hormat prezidentimiň medeniyet ulgamynyň işini döwrü baplaşdyrmagy we kämilleşdirmäge aýratyn uly ähmiýet berýär. Bugun türkmen halky milli mirasy, medeni gymmatlyklary sarpa goýulan ajaýyp döwürde ýaşaýar. Ýurdumyzda durmuşy geçirilen tutumly işleri, täze häkmet üstünliklerini belentden wasp etmekde medeniyet işgärleriniň uly paýy bardyr. Mahtumly Pragynyň şygyrlarynyň ýyllaryň, asyrlaryň geçmegi bilen gymmatynyň hasam artýanlygy dawarlarda aýdyn ýüze çykdy. Medeniyet we synody işgärlerini kimde Mahtumly Pragynyň şygyryet güni münasibetli ahyrı vilayat häkimliginiň kimde vilayatyň medeniyet bidirliginiň bilelikde guramagyny synygat elemi köňül ýaýlasy şygar bilen aýdym sazda dawara geçirildi. Tejin etrawyna agalyň owy medeniyet öýüni ahyl vilayat etrap kärdi şarklaşyklarynyň guramaklaryna geçirilen aýdym sazda dawarada baý many mazmuny boldy. Demokratik Partiýanyň Balkan Vilayat Komissiyasiniň Dünýä Türkmenläriniň Insanperwer Birleşiginiň Balkan Vilayat bölüm bilen bilelikde Serdar şäherine beýiksiz ysady Dana Pragady bilen geçirilen dawaralmasygy şuň many mazmuna baýlygy bilen tapawutlandy. Mahtumly etrap merkezine ýaşar guramatynyň etrap geňeşiniň Balkan Vilayat ýürüt syngat mektebini kimde Türkmen Neft Döwlet Konserniň Balkan Awat Neftçilik orta hünär okuw mektebiniň talip ýaşlarynyň gatnaşmagyna guralan bayramçylykly çäresi makfada okunlygy bilen tapawutlandy. Demokratik Partiýanyň Serdar Türkmen marşu we Eseňul etrap komissiyatlarynyň geçiren maslahatlary ýokary ruh bilen tegesenli. Daşowr vilayat şäher häkimlikleriniň Zinanlar birleşiginiň vilayat şäher bölümleriniň vilayat medeniyet bidirliginiň kärdi şarklaşyklarynyň vilayat birleşmesiniň Demokratik Agrar Senagatçylar we Telekiçiler Partiýasynyň vilayat komissiyatlarynyň ýaşlar guramasynyň vilayat şäher geňeşleriniň kimde Mahtumly garly ifadanyň ýürüt syngat mektebiniň bilelikde guramaklaryny şanly seneler münasibetli aýdym sazly dawara geçirildi. Şanly sene münasibetli welaýatyň niýat fadynaky görogly goda etraplaryny etrap häkimlikleriniň jemgyçilik guramalarynyň etrap medeniyet bölümleriniň bilelikde guramagyny aýdym sazly dawaralmasy geçirildi. Bayramçylyklar başlanyp Lewap welaýatynyň Saýat etrawynyň Sakar şäher medeniyet öýüne geçirilen dawarada boýdan maşa şahatlykly pursatlar bersendi. Zinanlar birleşiginiň Lewap welaýat bölüminiň kärdi şarklaşyklarynyň welaýat birleşmesi bilen bilelikde guramaklaryna geçirilen dawaralmasy medeniyet we synody işgärlerini kimde Mahtumly Pragynyň şygyryet gününe başlandy. Lewap welaýatynyň Seýitnazar Seýdadyň döwlet sazly drama teatryna toýlary we senýa diýarym meniň medeniýetim bilen synogatym bilen atly bayramçylyk çäresi geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna geçirilen şäher medeniyet we synody işgärlerini kimde Mahtumly Pragynyň şygyryet gününiň dawarlary bilen bagly boldy. Hormatly eleşler, häzir orta gepleşimizde hepden dowamly araşdyrýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alek edideleşler, hormatly eleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň aralyk döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelin bolsa iýul aýynyň 27-sinden iýul aýynyň 3-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Ýani hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çäni gün ortagyna atyrdan guruq we ysy howa akynyň aýraşmagy netijesinde howanyň gejeki temperaturalaryň ýokary derejede bolmagyna garaşylýar. Has dakygy. Ýurdumyň Balkan welaýatyny atkem nutly howa bolup, demiraz gün atyrdan gün ortagyna gara ornuş geden teleskopda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal oňsmagyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusun 30 gradus çenli mayıl, gündüzleri 37-40 gradus ısy, welaýatyň kenarly etraplaryna 29-34 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyny atkem nutly howa bolup, demiraz gün atyrdan gün gara ornuş geden teleskopda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal oňsmagyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 23-28 gradusun 30 gradus çenli mayıl, gündüzleri 35-40 gradusun 47 gradus çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mara welaýatyny az bulutly howa bolup, demiraz gün gardan teleskopda 8-13-den 11-16 metr etýän şemal oňsmagyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 23-28 gradusun 33 gradus çenli mayıl, gündüzleri 35-40 gradusun 47 gradus çenli ysy bolmagyna garaşylýar.
Diyarımızın lewat bolaytyna az bulutly hawa bolup, demerat günogordan tili sekunta 8-13'den 12-17 metr etýän şymal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 22-27 gradusan 34 grad çenli mayıl, gündüzleri 34-39 gradusan 47 grad çenli ıssıwal mana garaşylýar. Yurdumyzda şol welaýatyna az bulutly hawa bolup, demerat günogordan tili sekunta 7-12'den 11-16 metr etýän şymal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 18-20 gradusan 30 grad çenli mayıl, gündüzleri 30-35 grad maylan 46 grad çenli ıssıwal mana garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly hawa bolup, demerat günäterden günnogora ornat gidýän tili sekunta 7-10-dan 12-14 metr etýän şymal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 24-26 gradusan 30 grad çenli mayıl, gündüzleri 36-38 gradusan 45 grad çenli ıssıwal mana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, yurdum boýunça iýun aýynyň 27-sinde magnit gaýdysasyň durnukda ýagdaýda saklanmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz iýun aýynyň 27-sinden iýul aýynyň 3-üne çenli gepläň dowamynda yurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Edil watandaşlar, Thomas Pass'ın howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, Pass'ın aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklüsünden goranmagy, şeýlekem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berja etseňiz ýeliň islenip Pass'yny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçly döwrüni ata watanymy Türkmenistan ýakly babatlarda düşüresinýär. Ýakly düşürüň özüni bolsa halkyň mehfidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun edil adamlar.